Türkmenistan'ın televizini, radio yaplaşıkları ve kinematografiya ve radakı Dövlet Komiteti hemde Maqtumul adnaqı yaşlar gulamasının merkezi iňeşilen bilelikde Medeniyet Ministerligi tarapынан guralan beýatlaşyga ýurdumyzyň ähli kunjekleriniň tomaşaçylar köpçüliginiň öňüne öz usatlyklaryny görkezmek isleýän 17-35 ýaş aralygyna zekini ýaş estrad aýdymçylary gatnaşdylar. Vilayetler derejesinde bir neçe tapgyrda geçirilen dörejülük çäretiniň jemleje tapgyryna, detlapky tapgyryň dowamyna tele tomaşaçylardan hemde radio dinleýijilerden has köp setalan ýaş dekinler gatnaşdylar. Abrayly emin agdalary dalaşýarlyň içinden has ökdi. Vokal hem ýerine ýetirjilik usatlygy bilen tapawutlanan, tomaşaçylyň söýgüsini gazanan hemde has köp setalan ýaşlar seçibaldylar. Olaň köpsiniň ýurdumyza geçirilýän dürli festiwallarda çykyş etmekde de tejribeler bar. Bätleşen baş bayragynyň eýetini kesgitlemek tapgyry gelip etdi. Bu işe aýdym saatsyny götürne meşgurluk gazananlarym gatnaşdylar. Şeýlelikde bätleşen jemleji tapgyryna badalgy berildi. Bu tapgyryň netijeleri günden-güne tomaşaçylyň çözgüdüne bagly bolup durýar. Jemleji tapgyra çykan aýdymçylaryň arasynda tomaşaçylar köpçüligine tanyş aýdymsaz toparlarynyň aýdymçylary, ýokary okuw mekdepleriniň çeperçilik gurnaklaryna gatnaşdylar hemde oba ýerlerinden gelen uly sahnada ilkinji edek çykyş edýän zekinli aýdymçylara mar. Iňi ökde we zekini ýerine ýetirjiler. Enneki tapgyra çykmak hemde türkmen owada teleradio ýaýlymyna çykyş etmek mümkinçiligine eýe boldylar. Eminler hökümde tele tomaşaçylar we radio dinleýijiler çykyş etdiler. Olar ýaş ýerine ýetirjilen çykyşlaryna görä, olaň zekinine, usatlygyna baha berdiler. Şeýle hem ol ýa-da beýleki aýdymça SMS we jaň etme arkaly ses berdiler. Bu aýdymça çäretiniň dowamlygy, oňa giň köpçüligiň çekilmegi, bätleşiň jemleji tapgyryna aýdymça sunugatynyň iň ökde wekilleriniň gatnaşmaklaryny üpçün etdi. Olaň arasyndan jemleji tapgyra çykyş etmek üçin iň gowy 10 aýdymça taýlanyp alyndy. Emin hawalary bolan türkmen aýdymça sunugatynyň meşhur sahna ustatlary, geçen ýyllardaky bätleşikliň ýeňjileri, şeýle hem medeniýet işgärleri, teatr artistleri, kompozitorlar, şahyrlar, köp sany ýaşlar jemleji konsertde tomaşa etmek we ýaş kardeşleriň çykyşlaryna baha bermek, bar bolan setlere öz setini goşmak üçin ýygnandylar. Bätleşige gatnaşyjylar geljekde dörejülük ýoluna uly ähmiýete eýe boljak. Aýgatlaýjy pursadyň ähli jogapkärçiligini duýup, özlerini gollan tomaşaçylygyň ynamyny ödemek üçin bayramçylyk ähengine bedelen sahnada ähli okyplaryny, zekinlerini görkezdiler. Mälim bolşýaly hormatly prezident bilen başdanlygyny durmuşa geçirilýän oňyň döwlet siýasatynyň netijesinde Türkmenistanyň medeniýet we sunugat ulgamyny ösürmek boýunça giňerimli işler alınıp barylýar. Her ýylda durmuşa geçirilýän öz bolşuly taklamalar ýaşlaryň dörejülük mümkinçiliklerini açmagy, olaň dörejüligi bilen halkymyzyň bahasyna ýetip bolmajak ruhy gymmatlyklarynyň baý aýdymsaz medeniýetiniň üstüni ýetirmäge ýardam edýär. Munyň üçin ähli şertler döredildi. Hatda ýurdumyzyň iň çetki kunjeklerine de döwrebap medeniýet merkezleri, konsert meýdançylary gurulyp ulanmaga berildi. Olarda aýdymsaz bätleşigine gatnaşyjylaryň çykyşlary geçirildi. Şeýlelikde Türkmenistanyň ýaş estradaçylaryň arasyna geçirilýän dürli çäreler şol sany ýylyň parlak ýyllary bätleşigi, olaň dörejülük işçiligini köwetlendirmäge, täze zekinleri göz çykarmaga, ýerine ýetirjilen hüner taýdan kämilleşmegine, ýurdumyzyň häzirki zaman aýdymsaz medeniýetiniň ösürilmegine golluk bermäge gönükdirlenir. Hormatly prezidentimiz mehriban watanymyzyň kuwaty hemde onuň bagtyar geljegi bolan ýaşlaryň ruhy, ahlak, medeni, aň paýhas we beden taýdan sazlaşykly ötüşine möhüm ähmiýet bergen. Ýylyň parlak ýyllary bätleşiginiň şertlerine görä oňa gatnaşyjylar 2 aýdymy ýerine ýetirdiler. Olaň biri saatsyz bolup aýdymçylar onu öz sesiniň arasylygyny owazyny görkezdiler. Munyň gözi olaň şahsy artistlik okybyny, tomaşaçylaryň göwnünden turmak başarynyny ýüze çykarmaga ýardam bergen. Şunu aýdymsaz müştaklarynyň el çarpyşmalary, dinleýijileň hoşniýetli gollugy sadyň orny tutdy. Şeýle hem bätleşiň dowamyna häzirki zaman estrada we halk aýdymlary, söýgü we watançylyk aýdymlary ýerine ýetirildi. Aýdymsaz bätleşigi bir neçe saat dowam etdi. Bätleşige her bir gatnaşyjy biri gollap, tüý sürekden üstünlük arzu etdi. Jemleji tapgyra gatnaşyjylaryň çykyşlary tomaşaçylaryň el çarpyşmalary bilen garşylandy. Her bir aýdymçyň çykyşyndan soň meşhur artistler öz pikirlerini beýan etdiler hemde ýaş kardeşlerine halifalyk maslahatlaryny berdiler. Şunuň bilen birlikde ses berişligem dowam etdi. Tomaşaçylaryň SMS arkaly iýeren sesler sanaldy. Soňra dawarany aryp barjylar bätleşiň jemlerini elan etdiler hemde bayrak boşurmak dawarasy boldy. Ýaş aýdymçy Bahar Anaýewa dörejülük bätleşiginiň ýeňjisi ýene ada
hemde ýylyň parlak ýylda baýragyna münasip boldy. Ýeňije göçme kubok hemde gymmat bahaly sowgat gowşuruldy. Ýylyň parlak ýylda bätleşigine birinji orna aýdymçy Anna berdi Urad Mehmedov, ikinji orna Şatlyk Gurbanadarov, üçünji orna bolsa Perhat Öreýew münasip boldylar. Türkmen aýdym saat sungatynyň sahny saatlary ýaş artistlere dörejlik ötüşini, täze gözlegleri, üstünlikleri arzu etdiler. Çykyş edenler bugun hormatly prezidentimiziň aýratyn üns bermegi netijesinde kämilleşmek, okuýup başarnyklaryny açmak üçin ähli şertleň, mümkinçilikleň bardygyny aýratyn berilediler. Goýunlar halkynyň uly buýsunç duýgularyna şatlyk şowhuny beklenen bätleşiň ýeňjileri, döwlet başçylarynyň üns aladalary üçin tüýsürekden hoşallyk bildirdiler hemde milli medeniýetimiziň mundan beýlekde ösmegi ugruna edilýän tagallara münasip goşun toşjokdyklaryna ananardylar. Haşygyň men durmuşymda ýatdan çykmajak pyrsatlaryň biri täze ýylyň öň süretine geçirilýän ýylyň parlak ýyly zatly bätleşiň ýeňjisi boldum, ýylyň parlak ýyly diýen adamy nasip boldum. Bu ýylky bätleşigiň Arkadag şäherine geçirilmegi, gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň medeniýete sunugaty ýaşlara berýän uly ünsi aýdyň mysal bolup dur. Biz nähil üstünlüge ýeten bolsagam gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň tagallaty bilen ýetdik. Şeýle beýik üstünlükler bilen begenlerýän gahrman arkadagly gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýan. Gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň jallary sag bolsun, belent başlar aman bolsun. Tutýan tutumly işlerimi dama rowaj alsyn. Gadamlaryňyz batly bolsun, täze ýylyňyz gutly bolsun. Arkadagly gahrman serdarymyz.